Aşgabat Seul howa gatnawynyň häzirki zaman ýolagçy uçuryny amala asyrmagy aýratyn bellenmäge münasipdir. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe hormat prezidentimiň parasatly ýol başçylygyna, ýurdumynyň ykdysadyýatynyň ähli pudoklaryna, şol sany uly kommunikasiýa ulgamyna uly üstünlikler gazanýar. Türkmenistan üçin Günerta Koreýa bilen köp uly gatnaşyklary mundan meýlägim ösdürmek möhüm ugur bolup durýar. Dünya ýurtları bilen netijeli hyzmatdaşlygy puhtalandyrmak häzirki wagtda möhüm ugurlaryň birine uruly. Hormatly prezidentimiz Ferda Berdimuhammedowyň belleşi ýaly ýurdumyzyň ulag we ara gatnaş toplamy milli ykdysadyýetimiziň möhüm ugurlarynyň biri bolup durýar. Häzirki döwürde bu toplamy ösdürmek we oň işini kämilleşdirmek boýunça maksatnamalaryň işler durmuşa geçirilýär. Täze uğurun açılmagy ýolagçy gatnawlaryna artýan istekleri kanagatlandyrmaga ýardym eder. Aşgabat Seul günü howa gatnawy Aziýa ýuwaşynman sebiti uğruna Türkmenistanyň ulag saşyr kuwatyny hasam artdyrar. Seulun halkara howa menziline bolan dawarada çykyş edenler halkara hyzmatdaşlygyna Türkmenistanyň Günerta Koreýa bilen gatnaşyklary uly üns berýänligi üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine hoşarlyk bildirdiler. Howa gatnawyna täze uğurun açylmagy gatnaşyklaryň giňlerimde ösdürülmegine ýardym eder. Iki tarap bilen ulalaşyklaryň çäklerine açylan howa gatnawy Günerta Koreýa bilen Türkmenistanyň dostlugynyň we hyzmatdaşlygynyň täze köprüsüdir ende döwlet ara gatnaşyklaryny hil taýdan täze derejäge çykarar.